Bir beyik alim adam mamış. Ol molla wagtynda kan mollulu ders alanna Peygamberimizin mübarek hadis şerif, Peygamberin mübarek derman sözün ders alyanmışlar. Oham bu qawadam bir hefte derse gelip, bir gün derse gelip, 6-7 gün derse gelmeyenmiş. Oham bana mollalar aydıptır, elbette meclis umumiraktır. Halan wagtyn gelip, halan wagtyn gitip bolýandyr. Hulasa mollalar aydypdyr, sen näme bir gün gelýän, 6 gün ýok, gidiberýäňa diýipdirler. Onda ol aydypdyr, mene Peygamberimiziň mübarek derman sözlerini jelesede eşitýän, oham 6-7 günläp şonu zindigimiň içine, ýaşaýyşymyň içine jaýlaýan, şoňa men amal etýänmi, etmeýänmi, mahul şonu ennamyma, ýaşaýyşyma ornatýan diýipdir. Şonu amal edip ýaşaýyşyma salamdan soňram, jaýlamdan soňram, ay inna inşallah bir söýdi tutdum, ya etmeli iş bolsa men etmedim diýemde, oham ýene bir gedek derse gelip şirket etýän diýipdir. Ine bir gecede de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 62-nji ýaşynyň mübarek ömrüniň ahyrlary Arafat meýdanyna 150 000 sahabalarynyň arasynda alem jahany sukut etdirip mübarek hutbasynyň bir miqdary geçen hefte geçti. Bir miqdarlarda inniki heftelerde Allah ömrü verse, Allah nasip etse aydylar. Ve şol mübarek hutbasy ey ulu cemaat dip aydanna erheleylen hakkında bir qysgaca kamil purmana aydypdyr. Deslap şol Peygamberimiň derman sözüni hyzmatyňyza ýetireýin. Izinden şonu açıklap, şonu giňeldip, şonu şerh we best edip Allah köklediginden belkim şu mahal erheli ne kadar toykan şu ullerde. Belkim şu mahal erheli la hayırlanadi. Onun beter hakikat aydılsa belkim şuun şiice aytjakladım bir klasik formasına inniki öýünü şökleri, inniki öýlenjekleri bir ders edip öwredilse wa kan zindigiyle dogry boljak. Kan erhileyin yaşayışları davası olacak. Şeriatda kan latlı bilinecek. Kan yerlerde yürekler ağrıyacak değil. Ve kan yerlerde müşkiller hal olacak da. Eyni şu mahal medreselerde elippi öğretilmiyor mi? Şunun yali bir erhiley şun aytjak mi? Kaş her nikah ilanna, yo nikah ilanna değil. Şu bir adalandan sonra oğul bilen gyzy aytmylmaz atda. Niçe ýylyň içinde elhamdülillah Allah köklediginden il halkyň içinde yanıp ağlayan gelilleň gürrüňinden, yanıp ağlayan erkekleň gürrüňinden, yanıp ağlayan hacı dädeli, hacı daýdalyň gürrüňinden bir derman hakyl şu zamanla, şu camiyi beşeriyette, şu zamanla, ilm oku zamanı deyip ağzını doldurup keplenyen zamanla hakyl derman gürrüňler aýdyljak. Belkim bir ýaşaglarla dinlen, belkim şu men aýdamdan soň, şun erti bir ýyldan biz dünýeden geçenimizden soň belkim bir adam gayret edip, mert bolup, men şu aýdýan zatlymy mektup edip, alem jahana ýaýrasa, özüne de ola konsoga, bize de belkim sogap bolup izimizden barıp dursun. Beýle erheleyin arasynda aýdyljak bir gow hakyl, gow bir mana gürrüňlerde. Kadryn bilmäne adam gerek, hayp kadri bilinýän zamanna dädi abi. Belkim ýene bir hakylly, bir jowan oglanlar, bir düşümli, sawatly, bir fehmide, ilmli, bir nevisende ya yürüğü yanyan
bir başka dogallamada hem Türkmen dil ve beyleki dilleri de geçirip kendi zindigiyle doğrulmağa sebep olacak zatlarda. Oşulan bir neçesi kaş 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl bundan ozolla bir tofar yaşullar va ömrünü yanık geçirdiler. Erhileyin arasında, inesinin arasında, kaynenesinin arasında necire haletçeğini bilmeyen geçirdiler. Olunu geçiptir de. Ve her hal inniden meylekte olsa şayet bir neçe adamlar muhim deyip bunu muhim değil hesap etsin. Ama çın muhim görürüngde. Erhileyin arasında kaynene bilin bir kıskaca 7-8 madden eteğine hizmetine de yetireyin. 7-8 bir madde kanun formasına hizmetine de yetireyin. Bir her uyuşmeliklerde bir meydana girip her kim aydıp bilecek gürrünler derler. Onun için kadrin bilin zebit boluvati öyde oturdan yazın. Yine bir gaytar, men öz yüreğim isteyen zadi bir düşümlü cavan oğlanşıları yazıp alam cihanı yayratıp bilse de Huday şol iş eden adamı cennete firdevs versin. Geleyli Resulullah aleyhissalatu vesselam hutbe-i şerifesinde Arafat meydanında zinanılın hakkını tafşırıptır. Dünya boyunca hukuku beşeriyetten kepleyen kafirler ve Müslümanlar her kim olsun. Peygamberin zamanında keplenen zata. O zaman neyki heleyi adam hesap edilmeyer. Şotayın fikre salmalı. Okuli, tarihtan, savatlı. Peygamberin aydan zadaha. Şimahal ahun minberde aytiyan zadı değil ha. 1400 yılından odol. Zinanani heyvança hesap edilmeyen zamanında neme tafşırıptır. Amma ba'du eyyuhan nas bir neçe gurrunlara geçen hafta Peygamberimizin gurrun geçti. Biri-birinize hurmatını saklamak, Mekkan hurmatını saklamak yalı deydi. Amma ondan sonra ey adamlar deyiptir. İttakullaha Teala وَاسْتَوْسُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا. Allah'dan korkun. Zinanılığınıza yaxşılık edin. Yani nemi yaxşılık edin? Yani zulüm etmen. Yani zulüm etmen. Yani zulüm etmen. O zamanlar bir toforları zinanlara aslında hak vermeyenmiştikler. Dede doğan eğer ölse mesela mal verilmeyenmiş. Ya bir tofor yerlerde adamsı dünyadan geçti zinanasını otlak göveriyenmiştikler. Eğer ya ölünden son zinanan da yaşama hakkı yok deyip. Uşşuna mengdeş yine de diyen ey alem cihanna yaşap verildi. Beşeriyetin tarihine ahlakta tek bulan Resulullah aleyhisselam evvelin şahsi ki şu milletin içinde zinanılın hakkını keplen beyik insanla. Adamla deyiptir. Zinanılara yaxşılık edin. Yani zulüm edmen. Zulüm etmeyecek bolsan ne etmeli? Huday ne buyuruyan olsa şunu etmeli. İnşallah işte açıklarız. La yemlikne li enfusihinne şeyen. Ve innekum innema akhaztumuhunna bi emanetillahi azze ve celle. وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Ey adamlar! Peygamberimizin derman sözü. Bir benden kıydını Hudayın adını tutup, elinden tutup öyünüze götürüyeniz. Nikah kıymakta Hudayın adını tutup, elinden tutup öyünüze götürüyeniz. Fakat erinin yaxşılığını göz tıkıp du, şu zinanak yaxşılık edin, onun hiç tadı yok, erinin yaxşılığına məhtaç olup dur diyor. وَلَكُمْ عَلَيْهِنَّ حَقٌّ وَلَهُنَّ عَلَيْكُمْ حَقٌّ hadithun sahih. Erlin hakkı vardır zinanılarının beraberine. Zinanılın da hakkı vardır erlerinin beraberine.
Erlin hakkı vardır zinanılarının beraberine. Yani bir neçe zat zinanılın vazifesi erinin beraberine ve bir neçe zat erlin vazifesi zinanılarının beraberine. Bir tofar zat zinanılın vazifesi erlerinin beraberine. İnnemin qav açıklap şimahal şu zamanla ilgunun içinde şu beşer insanın camiesini içtimai yaşayışın eteğindeki gerek şu urun açıklaman gurrunu. Ey cemaatler, ey yaş oğullar, izdivaçta erhili nikahda nikahdan önce ene dede yok bolsa doğun ağa yok bolsa bir ovan yaşulsi bir ovan ahuni nikahdan önce terbiyet vermeli. Hem şu qıydı olan şu dinana nikah ilcağı ve hem erkeğe. Näme diýmeli? Hey oğul diýmeli, hey qıydı diýmeli, hey vallim diýmeli. Can oğlum, can qıydım. Nikah ilcak bolýa. Yani sen boynalyan men şoň dinanasy boljak diýip. Yani sen boynalyan men şoň äri boljak diýip 2 ay 3 ay geçeli gayrat et. Şoň yokuş görýän zatlaryny bilip de şoň yokuş görýän zatlaryny etmejek bol. Hem geline hem erkeğe tapşyrmaly zat awwal şuda. Ärin kılgyn tap şoň yokuş görjek zatyny, yokuş görýän zatyny falanylar bilen gatnaşma diýse, bilesin gelse delilin sonra ay bena şoňa gatnaşdyň imanyňdan çürim, imanyňa verer mika diýen, ya şoňa meňdeş bir zat diýse, ya men hulasa tebigatym harap bolýar. Ya falan wagtda şerik çykma, ikinnin sen çykyp ýörme, werziş etsen erti bilen çykaga, ya şoňa meňdeş zatla. Odul inata terbiyete aitmalı. Erin dinanan yokuş görjek zadyny bil, şonu etme, tez zindigi doğru olur yani. Şalay diýen gurrunmy kafir de kabul etýär, musulman da kabul etýär. Näme diýip bir musulman sowatly, tahsilkardy, düşümli, onda da gelin aýtýar, ýok diýär, men ne boýdaşlym falan muga çykýar, men şo muga çykjak diýär. Ine zindigini haraplamak daşa. Hen hakly, hen sowady, hen düşümi, hen bir zindigini dogurlamak. Zindigi ey jawan oglanlar, size hakly aýdyp bereýin. Bir qyz oglan bellenenne bir oturşylýarda şonu gör odulla kan aýdylanlar şi mikrofon şi tribondan şi minberden. Gör sen üstünden ödü zindigi yetecek adam zindigin adamsı değildir. Ay erim madidirse ol ya da öz hoşluğu bilen bolacak bolsa sen adamın değildir. Ha erim men yaşayacak gülecek diyen hele sen adamındır. Hakılır, kadrin bil. Sen arkandan ödü gülüp yaşayacak bolsa ya danışkasını, ya bazarını, ya öyününü, ya mahallesini ermadidirse olacak bolsa şun kipliyen kefinden ancak bol. Şol adam sen yaşayacak adamın değildir. Ölünçen için yakıp bağrın yakıp geçer. Sen menen gülüşmen barnamasını derler. Emme görýän sen zindigiňi goşulşyp sen menen gülüşmen barnamasını bolsa ol ähli zindigidir inşallah. Ine awal erhiliň en atasıya ağası aýtmaly. Ýene aýdyn, can gıýdym diýmeli, can oglum diýmeli. Bar ýangdam zindigi hawa şol zenanan, şol äriň ahlagyny tapjak bol, yokuş görýän zadyny etmejek bol. Şo yokuş görýän zady sen hewes etýän zadyň da bolsa Hudaý üçin şon epberaga. Hamana er yokuş görýär palany hemsaya barmy diýe. O da sen boýdaşyň. Barda aýt meňe adamym yokuş görýär, janym meni oturşyk, hoş Allah ýaryň di. Muşkili ýok ki, zindigi dogry bolsun. Ta hemsaya bilen gatnaşylanda näme, gatnaşylmanda näme. Nägadar şu hemsaya bilen gülüşjek dip zindigi ile dargady. Indi o hemsaya meň menen işi de ýok dem. Ýyllada bir sataşanak dem. Şoň gowunny görjek bolup zindigini haraplady. Şoň gowunny görjek bolup zindigini haraplady.
Şon gowunny görjek bolup zindigini haraplady. Inni işi de yok dem, gören ak dem onu. Biýdar güni bar. Haklyny işletmeli. Hakly işlep pikir etmäne wagt ýokda bolsa, ak hakly alsın iki dünýä sabat bolar. Hop, ya erliň arasynda denany aýdýa ärini ile ýagyndan tutýa, sen palanylar bilen giýje oturşýan ya giýje çykýan diýip ýalbarýar da ärini gitmesen gowy boljak diýip. Olul äri terbiýetine aýtmaly. Huda için aýt tarafa. Delilinle aýtýadamy, şoňa gitdiňçe men sen imanyňdan gorkýan, men sen ýaşaýyşyňdan gorkýan, ya bir neçe zatly we ölümden gorkýan bir zat diýse, Huda için edamaly. Men erkek bolup sen kefin gulak asmalymy diýilmeli. O heleyin kefin gulak asmak değil, o zindigini doğrulamakta. Haçan dinine zarar vermeyecek yerde. Sana Kur'an'a gitmediyse, üçmülükleri gitmediyse, mübarek zelesileri barmadiyse, o kefin gulak asma. Onun kef sebepli dinin, imanın, ahiretin yakama. Delilin sonra ne mi delili? Yine Ozol dädeden dogondan tafşyrylmaly, biri-biriňizin ýokuşy görjek zadyny etmäň diýip. İkilenci görürüň. 7 maddeň eteginne, ýöne 8-lenjinde ýatdaş etdik. İkilenci görürüň. Ey cemaat, ey ýaşullar, ey ahunjallar, ey sawatly, ey düşümli, ey hemme cemaatlar. Bir zat zihninizde bolsun. Çağıları terbiýet bereňizde. O da näme? Ahlak ütgeýänlerdir. Şunu oğul bilen kıyıdın bayet terbiyetine salmalı. Erkoğluna hamana aydiyanda, sen zenanan gel ya 2 ay 3 ay geçeli görüyen min ahlağı başka tüyslümüştük. Şu ahlağı hiç ütgemez. Hiç ütgemez. Hiç ütgemez. 70 yaşındaki adamlardan sonra erheli olup yaşap beli 60 yıl 50 yıl mı ne olur kızın anasının ahlakı önkönküdür hadirdi. Hiç ütgemez. Bay yansın, bay sönsün, bay onu kulağını okuysun, bay kıygırsın, bay çiğırsın, bay kızırdasın. Bay şol ya erkek ya zenanı fark etmiyor ha. Ahlakı ütgemiyor da adamın. Kan ağlaptır, kan muşkil çekiptir, önkönküdür. Bir saat ütgecek yaldır, bir saattan sonra önküdür. Hatta ölüm düşüptür. Ölüm düşüptür. Ahirin dersa insana bir saattan sonra önkönküdür. Ya öz içerisinde ağır muşkilli adamla vada om er hamana yan yada zenana diye sen öz doğunundan ders al, öyünüzden ders al. Ondan mün beraberde kıyınçılıktakin görsün ütgemez, önkönküdür. Ondan çürüyüm ödüne ağram salıp ödün yıkama. Hem zenana tarafa aydiyen hem erkek tarafa aydiyen. Ahirine çili kulak atın zihninde sual salıp yorman. İnşallah sualın cevabı iki içinde vardır. Hadirfat aydılyan zadıqa o dikkat edin. Ahlağı ütgemez. Kuyumu kursak bolmasa dürtme kursak neylesin diye Türkmen. Odal kurulan ahlak Huday kursağına koymasa böğrüne dürtenin menen hiç önkönküdür. Tütep yananın alır. Oğlum ne mi deyip bu vurdun bir üçmülük daydiyan diysene. Erin hiliyin ahlakın bilenden sonra ha bir bicire müştik deyip uğurdaş gitmeli. Çare yok da. Şonu kanırıp bolmaya da hiç vaktta. Hazreti Sa'di ne diye? Zemine şuri sumbul ber neyaret deru tuhmu emel zayi megardan. Şor yer hoşa vermez deyiptir. Ona tohum tefip pil kakıp yer ağdırıp ömrün haraplap görme deyiptir. Zemine şuri sumbul ber neyaret deru tuhmu emel zayi megardan. Ay şu şor yerden ay onu da zahmet çık göreyni pil ağdırıp görme deyiptir. Yer ağdırıp görme, pil vurup görme deyiptir. Tohum zefelap görme deyiptir. Önkönküdür deyiptir. Mahsul almarsın deyiptir. Mahsul almarsın deyiptir. Her jere kıyınçılığını gören bolsun, önkönküdür. Hanonu bir terbiyet vermeliler mi onunla? Sual iniştaya geldi. Yani aytma diýmän hiç hayrı yok mu? Ahlak mı öğretti hayrı yok da. Ondan çürüyüm,
ondan çürüm, men sesim eşdiýän adam. Äri bardy, zinanasy bardy, ödüne feşar berip ödünü yıkamasın. Ha, şin ahlakşy tüýsülmüşdik, men şin boyun almaly diýmeli. Men şoňa görä ýaşamaly, şoňa görä ýaşamalydyk diýen etmelidyk-de, şoň şu ahlagyn boyun almaly. Hanonny adam terbiýet berse dogry bolmaýarmy? Dogry bolýar, haçan ödü dogrylaýyn diýse. Emma ödü men dogrylaýyn diýse, sen amana din şey diýipdir, şeriat şey diýipdir, ulamaly şey diýipdir. Ha, heylemi? Onu men zähmet çekeýin, onu etçek bolaýyn diýse, ol adam dogry bolýar, o zenany dogry bolýar. Emma ödü dogrylaýyn diýmese, 1000 ýyl başynda Kur'an oky, ders ber, ha, şeýlemi diýer, 1 sagat, ýarym sagat, 5 daga sonra mümkindir. Muna diýen ki, baýat bunu hükmen bilmeli. Odulla oğul gyzy odal aýtmaly. Ahlagyny bil, om urda şyt ütgetjek bolup ýörme, ütkemez diýmeli. 70-80 ýaşyndaky adamlardan soraň, öňkönkidir. Bigat yanandyr, sönendir, öňkönkidir. Näme diýip, şu denany ýa şu ütgäýinni päline ýok. Bir dogrylyny päline ýok. O da näme diýip ýok, pahyr şu özü magrurda. Men şin kefin ulak asmalymy diýip ötýärdi. Men şin sen kefin ulak asman içinden şey diýipdi, gülüpdi da pahyr oňa. Özüm bilýän diýipdi da. Geçen heftede geçdi gurrun. Ine ahlak ütgemi ýerlik gurrun. Her necire müşkilleri görsin. Öňkönkidir.